18-nji jelese Ahkam Ramazandan. Nahmedu we nusalli ala rasulihil kerim. Öten agşamky dersimiziň ahyry şuňa bardy ki, muhtekef adam metjitde iýmäne, içmäne ijazaty bar. Eger ehýanan haýsy bir zatda şoň ehtiýajy bolsa, Şu suratynda şony satyn almaklyga-da ejazaty bar. Elbetde, satyn aljak zadyny getiripdi barahym, şo tada mamla etmeli diýen gürrüň ýok. Ýöne näme etýär, şol mal bir telefon bar, ýene bir zat bar, şu zatlar bilen mamlasyny edip-de, öz gerek ehtiýajyny alyp bilýär. Indi jedid ders mä ýukrahu lil mu'takif. Näme zat günä mu'takif adama? Ýani bir adam iki etikaf oturýar, şoňa bir şey zatlar şu mesjidiň içinde günä bolup düşýär. Awaknam yukrahu lil mu'takif en yaqidal bay' fil mesjid lit-tejjara. Bir adam gelýär, etikaf otyr mesjidinde, otam şo tada aluwaru etýär. Tijaretden çürim bolsun ýa gaýry tijaretden çürim, şu aluw-weruw satjak zadyny getirip metjidiň içinde mamla etmän durýar. Haman ez jümle haman näme 15 däne rob. 8 däne ýa şoňa meňzeş bar ahy biskwit. Haýsy bir zat bolsun. Ýagny sen öz gerek zadyňy alyp satmaklyga ijaza bar, ehtiýajyň bolupdyr da sen. Şoňa näme bar ki, sen ýaňky satjak zadyňy getirip metjitde goýmaklyga ijazaň ýok. Fakat serfen şony şo suratynda bar ahim, jensi getirmänjek mamla etmeklige ijaza bar. We şo suratynda özüne gerek bolsun, ýa aýal oglan uşaklaryna gerek bolsun. O indi otyr da telefon bilen ýa başga oglanjyklaryň üsti bilen oglan uşak bar ahim gerek zadyny tükana ýazyp berýär. Puluny berýär, şu suratynda aljak bolsa alamaly, ýa paşa bir zat satjak bolsa satamaly. Ýöne şol metjide getirmeklige özüne gerek-de bolsa, oglan-uşagyna gerek bolsa-da şu suratynda dogry däl. Üçünji murat näme? Keplemän oturmaklyk. Bu-da bir günäkärçiligiň biri. Bir adam metjitde keplemän otursa, şu keplemän oturmaklygy-da özüne sogap bilse, Şonda näme bolýar? Şonda günäkärçilik bolýar. Bir adam indi keplemejek oty, pikir edip oty. Dinine, diýanatyna, Kuranyna. Onda bir irat ýok. Emma bir adam keplemesligi sogap bilip düşünse mesjidiň içinde, onda şo suratynda dogry. Şol oglançyklar taw kenara. Indi ýaňkyla mekruh zatlar boldy. Biziň özümiz zadyny näçe zatlary ulamalar Şuny düzüp ýazypdyrlar, mekruh diýä, sünnet diýä, wajyp diýä, farz diýä, bilýäňmi? Şuň hemmesini musulmanyň düşünmeli zady näme? Şuda etmeli zat ýa etmeli däl zat şuda. Käwagtlarda sen bir zat soralanda, Om ahun aga şu harammy şu diýä-da. Ýene haram däl diýseň etjek aýdyn. Ýa mekruh diýseň etjek şu, ýani şondan çekilip duranak. Mekruh tährimi diýseň şol etjek şundan çekilip duranak ýani. Hetmin bir zat haram bolanda göwräni çekmeli diýen gürrüň ýok. Şo zat haram-da bolsa, etmeklik haram. Eger şo bara hem wajyp-da bolsa, şony terk etmeklik haram. Eger şo sünneti muakkide-de bolsa, şony etmeklik näme? Haram. Eger şol mekruh tährimi-de bolsa, haramyň hökmünde. Şo suratynda haýsy bir zady ki şerigatda etmeli diýipdirler, şoň ýerinde näme bar? Günäkärçilik bar. Iň ulakan günäkärçilik bir taýdan hesaplapdyrlar. Iň ulakan günäkärçilik näme diýipdirler? Şiki adam bir günäni kiçjik bilse diýedi. Aý haram-a dä, hi? Aý mekruh-da diýip, şu günäni kiçjik bilmekniň özi iňki ullakan günäkärçilik diýip. Ondaky, ondan soňraky indi gürrüňde adabul etikaf. Metjitde bir şey zatlar bar, şony etmeklik gawy. Ýani sogap bar. Awal näme la yetekellem illa bi haýrin. Haýyrdan başga zady keplemesizlik. Ýagny, sen metjitde bolsaň, Hudaý Tagalaň öýünde dogry saňa bar ahim o ýan bu ýan gülüşmeklige, zat etmeklige bir şerigata ters bolmasa, ejaza berlipdir metjitde etikaf oturan wagtyň hassa. Emma sen olardan-da kenara çekilip, serfen özüň kepleseň haýyr kepläp, keplemeseň-de, ýöne Hudaý bilen din diýanyňy pikir edip oturmaklyk şol gawy ýagny. Ikilenjiden näme? Eýýahtal li i'tikafi afdal mesajid. Iňki gawy metjidi etikap oturmadan üçin intihap etmeli. Awalky näme Mesjidül Haram? O bolmasa Pygamber Hudaý sallam Mesjidi Medinede, o bolmasa Mesjidül Aksa, dördünjisi näme? Mesjid Jami. Ýagny sen başarsaň şulaň etikapda haýsyny elinden gelýän bolsa şoň gawusyndan gawusyny etmeli. Şol iki rekat sen nefil namazyň Mekke-i Mukarramede Mesjidül Haramda näçe nagadar sogap bar? 100 müň rekat bar. Medinede 50 müň rekat sogap bar. Onsoň o tarapdan ýaňky Mesjidül Aksa. Galyban 500 namazmyka diýen owadan ýadyma düşenak. Mesjid-i Jamygdaki has bir fazileti bar. Şu suratynda Mesjid-i Jamy bir obada bolmasa, onda şu öz mesjidinde bar ahim, ýagny etikaf oturmaklyk. Ýani aýtjak bolýan bolsa şuny aýtjak bolýar. Hetmin gerekýär öz mesjidinde oturmaklyk. Men etikaf oturjak, hetmin öz mesjidinde oturmaly diýen gürrüň ýok. Belki gawsy obada, hop Mekge bizden daş ýeti. Medinede bizden daş ýeti, Mesjid-i Aksada bizden daş ýeti. Gawsy näme şu Mesjid-i Jamy, obaň Mesjid-i Jamynda oturmaklyk şoň fazileti, sogaby güýçli. Ýok, Bir adam öz mesjidinde oturjak diýip oturan bolýar, ýöne oňa bir günäkärçilik ýok, sogapdan galan adam bolýar. Üçlenjen näme? Onda şol öz wagtyny Kuran okamaklyga, zikr etmeklige, salawata, kitap-haý dini okamaklyga, ýagny wagtyny şo zada boş geçirmesizlik, ýagny etikafy. Elbetde, hop biz bir ýylyny etikafy goýduk, men şu wagt tagryban 3 ýyl, 4 ýyl bäri, elhamdülillah, poşt salam şu ahyrky Ramazanyň 10 güni mesjitde bolýardyk. Ki bir ýyl ony Allah Taalanyň ehsany bolup bärik seždedegana kömege gaýtdyk, şo direkde ony aýyrdyk. Allah Taala kabul etsin. Erte agşamky dersimiz Allah Taala nesip etse sadakatul fitriň hakynda. Fitr, näçe fitre berýärler-ä, baş fitre berilýär. Biziň öz türkmençiligimizde ulakan bir ýalňyşlyk bar şuň hakynda. Beter najur ýalňyşlyk ýagny. Otam men bir wagtda bar ahym şuny ahun ulamalaryň arasynda Sen maşyn men aýtdym, siz näme beýtýäňiz muny diýdim. Aý, awaldan gidýär-de tertip diýdi. Men bu sen awaldan gidýär-de tertip, sen dogry şerigatyň tersine aýdyp dursuň diýdim. O-da näme? Hemme kişä baş fitre bermeli etýärler. Ýani şu biziň türkmen ilimiziň zehniýeti şi baş fiträni hemme kişi bermelimi diýýär. Halenki şi set deset ýalňyş gür. Baş fitrmän, baş fiträni kim bermeli? Ol bir adam bermeli ki wajydy şeraýat bolsun. Wajydy şeraýat adam baş bitre bermeli. Her bir adam bermeli diýen gürrüň ýok. Wada hesap et wada baş bitre bermeklige wajyp. Baş biträni indi hemme adam boýuna almaklyk wajyp bolsa, her kim baş bitre berýän bolsa, şoňa baş bitre almaklyk haram. Indi sen muny hemme kişi bermeli etseň. Kim almaly sen muny? Düşündirip bilýärmi aýtýan zadym? Baş bitirän bermeklige wajyp. Baş bitirip berýän adamyň da baş bitirän almaklygy haram. Odam sen muny hemme adam baş bitirip bermeli etseň, baş bitirän kim almaly bolýar, kime bermeli odam sen şony? Başga bir adamlara görneme bolýar, şeýle dälmi? Odam şol bar, başga bir seýýara aýtmak boljakmy, şeýlemi? On bolmaýar diýen şta. Şonam şony türkmençilikde şony Ýalňyşdym men şony bir tarap aýdamda bir ýerde bir olar sahaby jumga metjit jamaatly adam özleri. Siz näme beýtýäňiz muny diýdim men. O sen bermeli adam bermeli etmeli, bermeli adam bermeli etmeli. Garyp güni bar ýa ýok. Aý hemmesine sogap bolar diýdi. Sen hemmesine sogap bolar sen meger Hudaý bilen pygamberiň şerigatyny sen üýtgedip başarmarsyň ahym sen. Sen şaýt tarap ýok adam bolsun. A sen ýok adam bolsun, bar adam bolsun, sen näme işiň bar? Sen meger şerigat düzenmi sen şerigata görä sen keplemeli. Hemme kişi bermeli etseň, ola sen şerigata görä. İnşallah Allah Taala nesip etse, erte akşam gürrüň ederis ki baş bitiräni kim bermeli, kim bermeli. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.